Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 3-nji awgusty hepdeniň çarşembe güni. Habarlar gündeliginde Praga'daki studiyadan men Güzel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 3-nji awgustda Washingtonda Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrlerini kabul edýär. Bu 5 goşmak bir formatyny diplomatik platformada ministrler derejesine geçirilen ikinji duşuk bolup onu regional howpsuzlyk, ykdysady gatnaşyklar, daşky urşaw, klimat özgermesi we insanperwerçilik meseleleri aralyny maslahatlaşylýar. Türkmenistanyň harit bazarlarynda narxlar ýokurlanýar, maşgalalaryň ihtiýaçly üçin adyk önümlerini toplayanlygy habar berilýär. Bu ýagdaý inne 2 hepde olay wagt bäri dowam edip, ýaşaýjylar esasan uzak wagtlap zaýlanmaýan we durmuş hajatlar üçin derur bolan adyk önümlerini köp mukdarda satyn alýarlar. Özbekistanyň, Gazagstanyň we beýleki awtoritar hökümetleriň dissidentleri ýygyrlama üçin günbatardan satyn alýan ýöriti gurallary ulanýanlygy anyklandy. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanışyp bolan. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 3-nji awgustda Washingtonda Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrlerini kabul eder. Duşukda regional howpsuzlyk, ykdysady, aragatnaşyk, tebigat, howanyň maýlamagy we insanperwerlik bilen bagly meseleler maslahat ediler. Şeýle-de Kerry we ministrler 2015-nji ýylyň noýabr aýynda Özbekistanyň Samarkand şäherinde geçirilen birinji duşugynyň ýa-ni işçi toporlaryň işläp düzen 5 sany proýektini ara alyp maslahat ederler. Duşuň dowamında döwlet sekretarının orunbasary Antony Blinken 5 ministr we Birleşen Ştatlaryň awrely analiz merkezleriniň liderleri bilen nahar başynda duşup Merkezi Aziýanyň 21-nji asyrdaky ösüşi barada pikir alýar. Gazagstanyň jurnalistler bileşiginiň we Milli Medeniýet klubynyň başlygynyň we onuň oglunyň suwut dinlenşiginiň güni bellendi. Astananyň Esil Etrap suwdy Seyit Gazy Mataýewiň we onuň ogly Asyetiň işiniň deslapky dinlenşigini 3-nji awgustda geçirdi we suwdy 23-nji awgustda geçirmek kararyny eglan etdi. Suwut olary grew astynda boşatmak baradaky ýüzlenmäni ret etdi. Mataýew we onuň ogly Kastak Täzelikler agentliginiň müdiri polisiýa tarapyndan fevral aýynda tutsak edilip hem öý tutsaglygyna alınıpdy. Olar mali galplyklara baş goşmakda aýplanýarlar. Şeýle-de Seyit Gazy Mataýew salgytdan gaçmakda günälenýär. Olaryň ikisi de özlerine öňkelýän aýplamalary eret edýärler we olaryň siýasy matlaplydygyny aýdýarlar. Özbekistanyň, Gazagstanyň we beýleki awtoritar hökümetleriň günbataryň kanuny goraýjylarynyň ulanýan gurallaryny satyn alyp dissidentleri ýygyrlamak we olara basyş etmek üçin ulanýanlygyny 2-nji awgustda media serişdeleri habar berdiler. Bilermenler 2000-nji ýyllaryň başyndan beri Verint we Nice Systems adly şirketler ýaly kompaniýalaryň Özbekistanyň we Gazagstanyň hökümetlerine ýygyrlamak üçin serişdeleri satyndygyny anykladylar diýip Associated Press agentligi habar berdi. Bu gurallar Özbekistanyň gizlin polisiýasyna telefon ýa-da elektron poçta arkaly çylşyrymly temalar barada pikir alýan adamlary desine tapyp tutsak etmäge mümkinçilik döretdi diýip dissident aýdýar. Häkimetleriň esasy guraly adamlaryň gorkusudur diýip Şweýçiýada ýaşaýan özbek dissidenti Tulkin Karayev Associated Press agentligine aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy soňky 20 ýylyň dowamında Özbekistanyň repressiw düzgünleri ulanyp müňlerçe adamy tutsak edenligini habar berdi we başga pikirli adamlaryň edenetlikli tutsaklyk, mejburi zähmet we gynamalar arkaly jazalandyrylýanlygyny belledi. Kyrgyzstanyň howpsuzlyk resmiýetleri 600 çemesi Kyrgyz raýatynyň Siriýada we Irakda islamçylara goşulanlygyny aýdýarlar. Kyrgyzstanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň medeniýet wekili Rahat Suleýmanowyň 3-nji awgustda Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä agdalan san 100 çemesi zenany hem öz üçin alýar. Suleýmanow soňky ýyllarda islamçy töweşiji toparlaryň düzüminde töweşen 70 Kyrgyz raýatynyň öldürilenligini habar berdi. Şeýle-de ol Siriýada we Irakda töweşen 20 Kyrgyz raýatynyň Kyrgyzstana dolanyp barandygyny aýtdy. Mundan öňe Kyrgyz resmiýetleri ýakyn gündäki ýurtlarynda islamçy töweşijilere goşulan Kyrgyz raýatlarynyň sanynyň 500 çemesi diýip habar beripdi.
Türkmenistanyň parlamentiniň resmi topary 3-4 awgustda Pakistana sapar eder. Resmi maglumatlara görä mezletiň başlygy Aqçy Nurberdiýewanyň baş tutanlygyndäki türkmen kanun çykarjylary Islamabada prezidentiň tapşyrygy boýunça Türkmen-Pakistan parlamentary gatnaşyklary puhtalandyrma üçin barýarlar. Türkmenistanyň kanun çykarjy organy bolan parlamentiň resmi toparynyň mundan öňki daşary ýurt sapary iýun aýynyň başynda Orsiýete amala aşyrylypdy. 2007-nji ýylyň fevral aýyndan beri mezleti baş tutanlyk eden Aqçy Nurberdiýew şonda parlamentiň Türkmenistanda prezidentlik möhletiniň çäkçiligine ýol açan täze konstitusiýany ýylyň aýagyna çenli kabul etjekdigini habar beripdi. Demirgazyk Koreýanyň uçuran ballistik raketasy ilkinji Yaponiýanyň suwlarynda ýa-da olaryň golayynda gowandy. Bu synyk Pxenyanyň Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýalaryna boyun bolmazlygy bilen bagly soňky hereketidir. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 3 awgustda Washingtonda Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrlerini kabul eder. 5 goşmak bir formatly bu duşuk geçen ýylyň dekabr aýyndan beri ikinji gezek geçirilýär ýurtlaryň arasynda gozgaljak meseleler barada kärdeşim ýoşan Anny Gurban gurrun berer. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 3 awgustda Washingtonyň Merkezi Aziýa döwletleriniň Türkmenistanyň, Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň we Özbekistanyň daşary işler ministrleri bilen uguşýar. Bu 5 goşmak bir formatyny diplomatik platformada ministrler derejesinde geçirilýän ikinji duşuk bolup onu regional howpsuzlyk, ykdysady gatnaşyklar, daşky urşaw, klimat özgermesi we insanperwerçilik meseleleri aralanyp maslahatlaşylýar. Mundan başga Kerry we ministrler 2015-nji ýylyň noýabrynda Özbekistanyň Samarkand şäherine şu formatda bolan ilkinji duşukdan soň işi toparlaryň işläp taýýarlanyny we teklip eden 5 proýektini sereder. Abosanyň döwlet departamentiniň maglumatyna görä duşukdan soň döwlet sekretarının ornatary Antony Blinken Merkezi Aziýa ministrler we Abosanyň tanymal ilmi merkezleriniň ýolbaşçylary bilen nahar başynda duşup Merkezi Aziýa ýurtlarynyň 21-nji asyrdaky ösüş ideýaları barada pikir alşar. Soňra Birleşen Ştatlaryň Söwda Palatasynyň Merkezi Aziýa ministrleriň we Abosanyň esas kompaniýalarynyň ýolbaşçy işgärläriniň gatnaşmagyna biznes forumuny geçirecekdigi habar berilýär. Bu forumda özara baglanşykly we awadançylykly Merkezi Aziýanyň mümkinçilikleri we öňde duran synaglary barada maslahat ediler. Şeýle-de Söwda Palatasy Merkezi Aziýa döwletleriniň Sowet Soýuzundan garaşsyz bolmagynyň 25-nji ýyl dönümine gabatlap, regionyň öz boluşly medeni mirasy, Abosanyň hökümeti, biznes, ilmi we medeni guramalary bilen hyzmatdaşlyk goýunça medeni çärekem geçirer. Döwlet departamentiniň berýän maglumatyna görä Birleşen Ştatlar özüniň Merkezi Aziýa döwletleri bilen arasyndaky gatnaşyklaryny çuňlaşdyrmak we giňeltmek üçin 5 goşmak bir formatyna duşuklary dowam etdirmek maksadyndan uğralýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarynyň Merkezi Aziýa boýunça kömekçisiniň ornatary Daniel Rosenblum geçen hepde 5 goşmak bir toparynyň ýyllyk ýygnagynyň öňü syrasynda Türkmenistanyň söz azatlygy boýunça halkara borçlaryny ýerine ýetirmeligini hem ýatlatdy. We call on Turkmenistan to live up to its international. Biz Türkmenistanyň söz azatlygy boýunça halkara borçnamalaryny berja etmäge, media azatlygyna we jurnalistleri erkin işlemäge ruhsat bermäge çagyrýarys. Freedom of expression by the media and also allowing journalists to work without interference. Rosenblum 28-nji ýylda beren maglumatyny bellädi. Türkmenistanyň metbuatyna bu duşuk barada hiç bir zat aýdylmaýar. Kärdeşim ýoşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň haryt bazarlarynda narhlary ýokarlanýarka maşgalalaryň ätýaşlyk üçin azy önümlerini satyn alýanlygy habar berilýär. Biz bu ýagdaýyň jikmejiklerini we onuň sebäplerini anyklamaga synançdyk. Kärdeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinlälim. Türkmenistanda dollara girdilen çäklendirmeler we bazarlarda haritlaryň bahalarynyň gymmatlamagy netijesinde ýurdun käbir ýaşaýjylary hojalyk üçin gerek bolan käbir zerur haritlary gereginden köp satyn alyp ätýaşlyk gory hökmüne basyp başladylar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, bu ýagdaý inni 2 hepde boly wagt bäri dowam edip, ýaşaýjylar esasan uzak wagtlap zaýlanmaýan we durmuş hajatlar üçin zerur bolan çaý, şeker, tüwi, mäş, hojalyk ýagy
un ýaly azyk önümlerini köp mukdarda satyn alýarlar. Bu haritleri ätiýaşlyk üçin köp mukdarda satyn alýan ýaşaýjylaryň esasy bölegi ortaça girdejili maşgallar bolup, olar öňmüzdäki 6 ay ýa-da 1 ýyl üçin derur bolan hojalyk haritlerini köp mukdarda haltalap satyn alýarlar. Bazarda haritlaryň wagty gün-günden gymmatlaýar. Ertir ýa-da 2 ay soň näme boljagy belli däl. Haritlaryň mundan köp gymmatlamagynyň gorkup, mümkin boldugynyň käwr haritlary haltalap satyn alyp öýe basýar. Diýip paýtagtly 50 ýaşlarynaky maksady agaýdýar. Aşgabatda ýaşaýjylaryň käbir haritlary ätiýaşlyk üçin gereginden has köp satyn almagyny ýurtda dollara girdilen çäklendirmelerden soň bir näçe aýyň dowamında haritlaryň bahalarynyň 30-40 göterim çemesi gymmatlamagyna gawat gelendigine üns çekilýär. Biz Türkmenistana garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna haritlaryň wagtynyň gymmatlanmagyny we käwr önümleriň dukanlarda gytçylyga öwürlenini gördük. Şondan gözümüz gorkupdy. Innem şeýle ýagdaýyň gaýtalanmagyndan çekinip öňünden aladamy diýär. Diýip 60 ýaşyna golaýlan Döwran aga gürüň berýär. Haritlaryň ätiýaşlyk üçin köp mukdarda satyn alynmagy paýtagtyň dukanlarynda käbir haritlaryň tekçelerden ýitirim bolmagyna, käbirleriniň görnüşleriniň azalmagyna hem getirdi. Şu günlerde paýtagtyň dukanlarynda çaýyň, Türkmenistanda öndürilen ýokary sortly unyň ähli görnüşiniň, şeýle-de şeker, tuwy ýaly önümleriň dolu satylyp gutorulan halatlary hem seýrek däl. Dukanymyzda haritlaryň dol satylyp gutorulaýan halatlar meniň ýadyma düşenok. Soňky wagt bolsa dukanyň ambaryna haritlar satyga çykarsakda günüň ahyryna çenli tekçelerimiz boşap galýar. Diýip Aşgabatyň döwlet eýetçiligindäki dukanlarynyň biriniň söwdegäri gürrüň berdi. Başda hem belleşmedi ýaly adyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagynyň we ýaşaýjylaryň olary gereginden artyk satyn alyp ýygnap goýmagynyň öňü seýresi ýurtda Amerikan dollarynyň satywy resmi derejede togtadylypdy. Munyň ideýany peýda bolan gara bazarlarda hem dollaryň bahasy telim esse galyp, ol 6-7 manada deň boldy. Bu sebäpli söwdegärler öz haritlarynyň narhyny artdyrmaly bolandyklaryny, käbirler bolsa düýbünden söwdadan el çekmeli bolandyklaryny gürrüň beripdiler. Türkmen resmi mediasynda haritlaryň bahalarynyň gitdigiçe gymmatlamagy bilen baglykda ilata hiç ýyly maglumat berilmese de ýurtda Türkmen resmileriniň sözü bilen aýdylandy, ul ykdysady sepkitleriň gazanylýandygy barada dowamly maglumatlar we sanlar berilýär. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Adyk nyrklarynyň ýokarlanmagy siziň durmuşyňyza nähili täsir ýetirýär? Tejribeleriňizi, maglumatlaryňyzy paýlaşmagy çagyrýarys. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dolu gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radio sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Özbegistanyň we Gazagstanyň şeýle beýleki awtoritar hökümetleriň dissidentleri ýygyrlamak üçin günbatardan satyn alýan ýüridi gurallary ulanýanlygy anyklandy. Media serişdelerinde 2 awgustda peýda bolan maglumatlaryň mazmunyny Kärdeşim Sehradan dinläýär. Özbegistan, Gazagystan we beýleki awtoritar hökümetler günbatar ýurtlaryň hukuk organlary tarapyndan ulanýan kibir gurallary edindiler we olar bu gurallary dissidentleriň şahsy maglumatlaryna beýkanun aralaşmak hemde olary gynamalara we ýanamalara sedewar etmek üçin ulanýarlar diýip 2 awgustda media serişdesi habar berdi. Associated Press habar agentliginiň berýän maglumatyna görä deriňewçiler 2000-nji ýyllaryň başyndan bäri Variant we Nice Systems ýaly kampaniýalaryň Özbegistanyň we Gazagstanyň gizlin polisiýasyna uly gowrumdaky gözegçilik enjamlaryny satandygynyň üstüne açdylar. Bu enjamlar Özbegistanyň gizlin polisiýasyna telefon ýa-da e-mail arkaly duýgur maglumatlary maslahat edenleriň, şol sanda özbek blogerleriň we dissidentleriň yerleşýän ýerini kesgitlemäge we olary tutsak etmäge mümkinçilik berýär diýip dissidentler aýdýarlar. Häkimetleriň esasy ýaragy halkyň gorkusy, söz azatlygy, öz pikiriňizi beýan etmek azatlygy bularyň ählisi gadagan edildi diýip Şwitsariýada sürgünlükde ýaşaýan Özbegistanly Tulkin Karayev AP habar agentligine beren maglumatynda aýdýar. Geçen ýyl adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy
Soňky 10 ýylyň dowamynda Özbegistan repressiw dolandyrşyny amala aşyrmak üçin müňlerçe adam tutsak etdi diýdi. Başga pikirdäki adamlar esassız tutsak edilmelere, mejburi zähmete we gynamalara sebäp edilýär diýip Toporyň maglumatynda nykdalýar. Ýöne ýygyderli adam hukuklaryny depeleýän hökümetleriň günmatar ýurtlaryň polisiýasyna we aňty gulluklarına satylan kanuny saklamak diýip häsiýetlendirilýän enjamlary edinmeginiň öňüne almak o diýen mümkin däl. Adam hukuklaryny gorap çykşaýan toporlar tehnologiýanyň üstü bilen ýydarlanýan adamlar urulup ýenjilip tutsak edilýär we gynamalara sebäp edilýär diýýärler. Bu aralykda Reuters habar agentligi Gazagstanyň hökümetine işleýändigine ynanylýan hakerlaryň aňtow programmasy arkaly daşary ýurtda sürgünlükde ýaşaýan dissidentleriň aklawçylaryna we hyzmatdaşlaryna täsir ýetirmäge synançylandygyny habar berdi. Derňew topory New Yorkda ýaşaýan adam hukuklary boýunça aklawçy Peter Saklasy, Gazagstan bilen baglanşykly kanuny dawanyň üstüne işleýän Italiýaly aklawçy Astolfo Di Amotone we Gazagstandan ençeme ýyl odal gaçyp çykan Gazak neşriýatçylary Irina Petrushevany we Aleksandr Petrushewy öýde çynalýan topora uğradylan e-mailleri derňede. Uğradylan e-mailler alyjylary Söwda taýdan elýeterli iki içalçylyk saýtyň birine sapmaga çalyşdy. Ödüm bu iş hakyna tutulan Hindi kampaniýasyndan uğradylan e-mailler, ýagny elektron hatlar ýaly bolup görünýär. Daşary ýurtlaryň birinde sürgünlükde ýaşaýan iki Gazak neşriýatçysy Respublika adly online gazety döretdiler. Bu gazetde hökümetden syzan ýa-da haker hüjümi edilen ýagny döwlen e-mailler çap edildi. Biz hökümetler tarapyndan syýasy dissidentleri esasan da sürgünleri ýydarlamak üçin ziyanly gurallaryň has giňden ulanýandygy dogrusynda şüphelenýär diýip derňew Topor aýtdy. Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Häzir Tomosku diýen jalyş mövsüminiň gyzgyn pursatlarynyň biri. Türkmenistanda deňiz ýakasyndaky diýen jalyş zowluklarynda diýen jalmak ýylat köpçüligi üçin näme derejede elýeterli? Awada da diýen jalmaga nähili mümkinçilikler bar? Biz öz sowallarymyz bilen Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Amanmurat aga bilen geçirilen söhbetdeşligi dikkatiňize hödürleýäris. Awada Türkmenistanyň ýeketäs diýen ýaly iň uly deňiz ýakasyndaky resmi diýen jalyş zowlugy bir ýerde aterleň de birigden we ýöne şoňa seretmezden üstlenlik adyma diň jalmagy şo ýerde mümkinçilik bar diýip buny tasdiklamagy ihras ýok. Sebäbi salynan aterleriň köpsi bir puldoklaryň ministrlikleriň wedmistwalaryň ýene gaýrylaryň buýurmasy esasynda salynan ine şo ýerde de diňe şo puldoga degişli adamlara diň jalmagy o şo puldogyň ähli heweslilerine däl Sowasyllyň belli bir bölügine diň jalmagy mümkinçilik bar. Diň jalmagyny ehasy gaýlaryň atellerinde bir näçesi senagatçylar we terekesiler birleşigi diýilýän birleşige degişli ine muňda her terekesiler birleşiginiň ýa senagatçylaryň özleriniň maşgalaglary ýa-da ýol başçylary diýen diň jalmagy. Amanmurat aga pudyk işgärlerinden başga umuman Türkmenistanyň islendik raýaty awada diň jaljak bolsa nire ýüz tutmaly? Ýurtda bir näçe tiýahatçylyk şirketleri bar. Olar ýurdun içine hem daşyna tiýahatçylyk guramak bilen meşgullanýarlar. Ýöne edil awada diň jalşdorogyny isleýärler ýerleriň üstlerini kanagatlandyrardan şirketleriň mümkinçilikleri juda az. Sebäbi olary awada tiýahatçylyk bolunyň umumy administrasiýa tarapyndan berilýän kwota ýagny yer juda azmyşyn. Bir ýagda ikinciden hem awada gitjek adamlar bular üstlenlik adam meselem aýdalyk ortaça kazanç edýän adamyň awada mümkinçiligi ýok. Sebäbi o ýerdäki ýaşaýyş üçin ýene gaýry üçin tölegler resmi töleglerim juda çenden aşy uly. Amanmurat aga bahalar nähili? Ortaça bahalar sol 200 manatdan rüýada bir yer her günni Türkmen manatından. Umuman awada diň jalmagy islegler ulymy ýylada arasynda? Awada hyrlyga ýok. Islegler ýanem men ýan haýdyşym ýaly özüniň bir maliýet aýdan üstünçiligi ýokary derejede bolmadyk adamlar awada barjagam bolanoklar tutuş ýurt boýunçalarynda awada elýeterdi.
Hadar deňiziniň boýunda Abadadan başga diýinjalmagy yerler barmy? Abadadan başga diýinjalma yerler juda kän, özüm öňşolar ester döwründe ullanan yerler. Men 3 tane yerin adyny kesesim geldi. Şol Abadadan Orta Arap bilen 40 kilometr çemekdaşlykda karşı diýilen bir juda oňat plyaj bardy. Suwa düşýän yer bardy. O ýerde öz döwründe 2 gat gaýlar dastlarym döwlet tarapyndan bina edilipdi, galyberse karşyň özüniň ýaşaýsanyň ýeterlikdi. Ine Hasan Abada diňjaş doluny döretmek hakynda karara gelinip Abadan kenarynaky 13.000den köprek dasalar ýykan ýumran edilip başlanandan soňra karşy barýan elektrik liniýasy döwlet tarapyndan kesildi. Därdin diňjalma barzaklara beýledi dursun. Şu ýaşaýjylaryň elektrik togunyň da kebirgarynda hyzmatyndan mahrum. İkinji bir bark bolýan yer özüm olam juda oňat deňiz kenary bir tirsally waslandyrýan yer. O lehadan esen ulu etrawyna değişdi. Şu tirsalla da häzir ýyl arasynda aýdylşýaly ýabany diki diňjalsy barýarlar iki üçüncü yer bir çeleken yarmada. Hiç gene isterim dargama gulenem şu deňiz ýakas hasam hapalanyny şu deňiz ýakasynda münner bolup duran beton bölükleri, turwalar, armaturlar, ine şol tomolştur çeleken häzir kuwatdy. Resmi ýagdaýda aýdylmaýan bolsa Türkmenistanyň ekolog saýdan iň hapa şäherleriň biri sebäbi çelekenni gurum zawody işleýär. Ol şu ýerde ýakylýan rezin önümleriniň gara oňluk bir edil çäge ýaly bolup ýagypdy şäheriň üstüne de deňiz ýakasyna da. Türkmenistanly ýazyjy Murat Bugayew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Liwap vilayetiniň ýaşaýjysy öz etrawynyň ýaşaýjylarynyň agyz suwuň gytçylygyndan kösenýänligini Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Soltan Açylowanyň Liwap vilayetiniň halaç etrawynyň Müsür owasyndan Hally Gözel bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Agyz suwlarymyz her kim öz öýünde guýsy skwazyna gurdurýar. Şondan peýdalanýar. Başga provod dat ýok. Onuň melleklerine nähil tuwarýar? Melleklerimiz hem şol millek törümizden birini gurdurýar skwazyna şoň bilen. Skwazynadan millek tuwarýar. Skwazynaň suwy millek tuwarmaga yaramly bolýarmy? Skwazynaň suwy millek tuwarmaga yaramly bolanok ekinler gowy beýlek suýaly onu kabul edenok. Kan ünke suwar döwrdäki ýaly hasylamal bilemizok melleklerden. Yeterlik suw çykýarmyş mellek tuwaraýma yeterlik suw çykýarmy skwazynadan. Ýarny bir gidikleşdirip ýakýar. Ýoksam guýy oşaýar. Suwy çykarmagy näme bilen öpçün etdiňiz? Elektrik togy bilen çykarylýarmy? Guýa goýulan skwazynalara elektrik togy bilen soň millek törden gurduran skwazynalardan bindin bilen işleýär. Şol bindine ýa bolmasa şonu tuw çykarmak üçin elektrik togyny ulananyňyz maşgala çykdaýjy bolýarmy, agram düşýärmi? Hawa on ýakmak üçin bindine toga harçlamaly bolýar, çykdaýjy bolýar. Maşgalalara agram bolýar. Ýöne alaç ýok. Alaç bolman soň şonu halk mejbur bolup ulanýar. Gök ýetişdirjek bolup ýa-da bagy suwarjak bolup mejbur ýagdaýda halk ulanýar. Haçanam bolsa bir ýaplardan tuw gelipmidi? Kışgarly günleri göräýmesem ýazda ha suw duranok kanallarymyzda. Ekin suwarmaga suw ýok. Tomus günleri gerek wagtlary suw ýok. Kesilýär. Onu şol ýaplardan gelýän tuw nirik urukdurýarlar ýa ekin meýdanlaryny urukdurýarlarmy? Kärende herlerinde ýeterlikmi suwlar? Kärende ýerlerine urukdurýarlar, olara da öpçüne edenok. Olaram şoňal kanalyň düýbündäki suwy düjok zat bilen çekip ekinlerini ýakýarlar. Nasos bilen çekdirip ýakýarlar. Olar hem öpçüne edenok. Hawa weýsuny şo kanalyň düýbündäki suwam sorup alýarlar. Çykanok da ýerlere dol däl kanal. Aslında nereden barýar suw? Ama derýadan. Ama derýany suw adalýarmy? Ama derýan suw adalanokdur ýöne şonu getirmäge ala dedilenok mukadip pikir edýän. Ugrukdurmagy. Nasos gurmaly, ugrukdurmaly. Şo sebäple bizde suw kemmek edýän. Usurluk zerarly bir paxtalaryň gurýan wagty bolýarmy? Buğdaýyň paxtanyň gurap bir gatyl alınmaýan wagty bolýarmy usurluk sebäpli? Bolýar şoňal ýagdaýlar. Ekinlerimiz edil suw gerek wagty jöwzada suw ýok bolup gözümiziň öňünde süllerip hasyryn döküp durýan wagtlaram bolýar indi. Nasos gurdular.
Obamydan nasos gurlaryň dadaçky ýagdaýlarymyz gowlaşdy. Gurýan ýerler bolýar, o suwdan, nasosdan uzakdaky ýerleri ýene ýagdaý öňküsýäli. Ýakyn daklary ol üçin edýär suw bilen nasos. Skwazynadan çykýan suwdan bir ýerlere weperit diýämi, şu görünýärmi? Skwazynadan çykýan suwlardan ýerleri elbetde weperit diýär, ol bir hili şorly, gara şor edýär ýeri. Hemem ikine gatykän ýarap baranok, suw gat suw ikine ol yaranok. İçmäge yaramly bolsa-da ikin üçin ol suw peýdal däl. Şeýin noktalyklaryň owanyň agy suwunyň ýeterlik ilata berilmeýändiginiň sebäplerini ilat näme-de görýär? Şu agy suwlarynyň ikin suwlarynyň gerek wagty kimdigini owa adamlary yerli ýol başçylardan görýär. Şolaryň özü wagtynda alat etmeýändiginden görýärler. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Mösür owasynyň Nury Gözel bilen geçirilen söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazondan gowşan maglumatlara görä şuňlar Jowzjan vilayatynda barýan söwüşleri Islam döwleti atly topuryň söwüşçileriniň hem gatnaşýanlygy aýdylýar. Owganystandaky habarçymyz we kärdeşimiz Şamerdan Guly Muradynyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. İslam döwleti atly topar Demirgazyk Owganystanda hem baýdak kaldyrdy. Faryab, Serpul we Jowzjan vilayatynda İslam döwleti atly toparyň jeňçileriniň herekata başlandygyny ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Jowzjan vilayatynyň hakiminiň sözçüsi Muhammed Rıza Gapuryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Qara Hikmet atly komandiriň ýol başçylygyndaky ýeragly topar özleriniň daýşa goşulandygyny elan etdi. Bu topar vilayatyň Goştepe atly etrabynda hereket edýär. Qara Hikmetiň toparynda Merkez Aziýaly militanlaram bar. Vilayatyň böleki etraplarynda hem jeňçileriň Garabaydak galdyranlygy göze ilýär. Jowzjan vilayatynda hem İslam döwleti atly topar boý görkezdi diýip Gapuri belledi. Grup asbanome korrekmat. İslam döwleti atly toparyň agzalary Faryab vilayatynda hem ýerleşipdir. Serpul vilayatynda hem daýyşçylar hereket edýär. Vilayatyň Köstanat atly etrabynda İslam döwleti atly toparyň harby merkezi bar. Merkez Aziýaly jeňçilerim Daesh adynyň hereket edýär diýip ýerli resmiýetler habar berýär. Vilayatyň ençem etrabynda daşar ýurtly jeňçileriň ýerleşendigini Jowzjan vilayatynyň hakimi Lutfulla Azizi hem aýtdy. Jeňçileriň arasynda Özbekistanly we Çeçenistanly militanlaryň bardygyny hakim bildirdi. Goştepe etrabynda Merkez Aziýaly jeňçiler söwüş hereketlerine de ýol başçylyk edýär. Goştepe'de bolan uruşda Özbekistanly jeňçi öldi we yaralandy. Jeňçiler käwagt Garabaydak götürýär. Özleriniň daýşa ıgrarlygyny duýdurýar. Ýöne bu Garabaydak galdyrýarlar şol öňki talip milletalarydyr. Merkez Aziýaly jeňçilerim Taliban bilen bile hereket edýär diýip hakim Lutfulla Azizi nagtady. Ma'lum bolýarly Özbekistanyň İslam hereketiniň Termizi atly grupasy Demirgazykda ýerleşipdir. Daşar ýurtly jeňçiler Awganystanyň Merkez Aziýa ýurtlary bilen çäkleşýän regionlarynda toplanýar. Demirgazyk Awganystanyň ençeme vilayatynda Merkez Aziýaly jeňçileriň bardygyny Awganystanyň Gorunmak ministrliginiň medbuat wekili Muhammed Ratmeniş hem tasdiklady. Çeçenistanly, Özbekistanly we Tajikistanly militanlar uruşlarda gatnaşýar. Özbekistanyň İslam hereketiniň we Tajikistanyň Ensarullah toparynyň agzalarynyň Demirgazyk Awganystanda bardygyny biz bilýäris. Olaryň Merkezi Aziýa respublikalaryndaky öz tarapdarlary bilen hem gatnaşygy bardyr diýip çaƙadýar. Merkezi Aziýaly militanlar İslam döwleti atly topar bilen hem hyzmatdaşlyk edýär diýip Ratmeniş aýtdy. Çeçenýaý Hizbi Tahrik-i İslami Özbekistan İslam döwleti atly toparyň jeňçileri Gündügür Awganystanyň 3 vilayatynda has güýçli.
Daişçiler Ningirhar vilayatında radio arkaly gepleşigen berýär. Badaxşan vilayatında hem daişçilerin herekete başlandygyny yerli resmiler ma'lum etdi. Demirgazyk Awganistanda hem daişçilerin herekete başlandygy resmi taýdan tasdiklandy. Şaýmerdan Ulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.